Geçen heptede Aşgabat'ın aeroportuna uçara koşmaşa bilet almak üçün nobata duran bir zenan es ayrılıp yıkıldı. Türkmenistan'a uçmak isteyen gününe ya da vaktine para tölemeden bilet almak ya da uçmak asla mümkün değil. Paranın meşhuri bolsa 1400-2000 manada çenli. Ýagny gara bazaryň narhy boýunça $70-80 aralygynda durýar. Ýurtdan çykmaçy bolan adamlaryň sany gaty köp we olar diňe bir Türkmenistanyň grajdanlary däl. Bu adamlaryň arasynda öz daşary ýurt pasportlaryny çalışmak üçin mejburi ýagdaýda Türkmenistana gelenler hem bar. Çeşmelerimizden gelip gowuşan maglumatlara göre ýurda dolup gelen ýolagçylaryň ellerinden telefonlaryna alınýar we telefon eýesiniň haýsy internet ulgamlaryna seredenligi barada informasiýa toplaýarlar. Soňra ýolagçy bilen 1,5 sagatyň dowamynda onuň häkimetlere bolan garaýşy hem-de ýolagçynyň pul serişdelerinin haýsy ýollaryň üstü bilen ýygnalanlygy barada söhbetleşip geçirýär. Ýaşaýan döwürni, dünýä döwletleriň tejribesinde bar bolan düzgüni Türkmenistanyň daşary ýurtdaky ilçihanalary we konsullukları äsgermezlik edip, öz grajdanlarynyň pasportlaryny çalışmakdan ýüze gurýarlar. Bularyň üstesine çeşmelerimizin habarına göre häzirki döwürde Türkmenistanyň pasporty kämillik ýaşyna ýetenlere we entek ýaşy 14-de ýetmediklere 5 ýyl möhlet bilen berilýär. Emma ýaşy 14-16 aralygyna bolanlara näme üçindir pasport 1 ýyllyk möhlet bilen berilýär. Deňeşdirmek üçin dünýäniň köp döwletinde grajdanlaryň daşary ýurtlara çykyş pasportlary 10 ýyllyk möhlet bilen berilýär. Çağalary 14-16 ýaş aralygynda bolan daşary ýurtlarda ýaşaýan Türkmenistanyň grajdanlary inni öýleriniň ýagdaýlarynyň gaty agyr boljagyny aýdýarlar. Çağanyň pasportyny çalışmak üçin her ýyl Türkmenistana gatnamak enatalara gaty gymmat düşýär we köp wagt sarf etmeli bolýar.